Bismillahirrahmanirrahim. Emma, bir formy bar, Hudaýdan gorkup gaçanok, belki ilden utanyp, ýa gorkup etmändir, eger iliň gözüniň alnynda bolmany halwatda bolan bolsa enjam berjekmişdik, ýa äslen teleke iş etmeli şem gelmändir, forsat jur bolmandyr, ýogsam kastynda barmyşdyk, ertir kyýamatda şeýle ýüregine salyp ýören zatlaryny hem görjekdir musulman doganlar. Şaýat biz hem saýamyza, obaçylara, döwlete, ejemize dädemize bildirmäli ýüregimizde teleke kast bardygyny, emma Allahu tebareke we tealany hiç muga allap bolmar. Alimun bizati sudur, ýüreginde näme bar bolsa Allahu tebareke we biler. Bir manasy şu musulman doganlar. Pes eden gawy emeli, etmedik gawy emeli, etmedik teleke emeli, eden teleke emellidigi. Emma ýene bir manasy bu aýanyň, Ma kaddemet, ilki iberen emelleri diýeni, öz eden emelleri diýdigi gawy bolsa sogap bar we teleke bolsa azap bar diýeni şu manadadyr. Akgaret, yzynda goýup gaýdan emeller diýä, hem öz eden emelleri däl belke fakat şu dünýede öz eden emellerde bir gawy emelleri çykarypdyr, bir mufid emelleri çykarypdyr ýa teleke emelleri çykarypdyr, mudyr emelleri çykarypdyr, il arasynda rewaç edipdir. Şoň-da emelini kyýamatda eger gawy bolsa sogabyny görer, teleke bolsa azabyny görer diýä. Biz äwwelki bölegi musulman dogry öz eden emelleri, öz etmedik emelleri, emma bi bir iş çykarypdyr, eger gawy bolsa merdim şoňa gawy emelini emel etse, oň sogabyny görjek, ýa teleki iş çykarypdyr, teleki işi merdim etse, şoň beýle azabyny görjek. Musulman doganlary hewre habardar bolaýyň, şu biri aramyzda kän bolaman çem. Eger yzynda çykaryp giden resimleri gawy we mufid bolsa oňa sogap bar, emma teleke däp we teleke resim we zererli zatlary rewaç eden bolsa oňa hem günä bardyr. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şu hakda fermaýyş etýär, Men senne fil islami sünneten haseneten felehu ejruha we ejru men amile biha min bagdih min gaýri en ýenkusa min ujurihim şeý'un diýýär. Ýagny her bir adam jamiede, şu dünýede bir gowy emel çykarsa, şol emeli-de merdum-da emel etse, şu adama hem öz eden emeliniň sogaby bar, hem kyýamata çenli näçe adam emel etse, şonuň sogaby barjak durjak. Ol emel eden adamyň sogabyndan bir zat kemeljek däl diýýär. Keýp eden adam. Ýagny derýa giren adam sogap tarapdan, ogýanusa giren adam hiç kesilmejek sogap. Emma beýläkleýin, Ve men senne fil islami sünneten seýýi'eten kâne aleyhi wizruha ve wizru men amile biha min bagdih min gaýri en ýenkusa min ewzarihim şeý'un diýýär. Bir adam şu dünýede teleke iş däp etse, teleke mod çykarsa, teleke ýol çykarsa, özüne teleke emel edenligi derekli günäsi bar. Kyýamata çenli näçe adam emel etse-de şonuň günäsi barjak durjak diýýär. Bir-de sogap günä tarapdan bir kesilmez günäň içine girýär. Pes musulman doganlar, her kim yzynda bir zat rewaç edip gitse, şol rewaç eden zady yzynda goýup giden zadydyr. Gawy bolsa rewaç eden zatdyr, onda bagty geldi ol adamyň, şaňsy çülli, eger hem rewaç eden zady teleke bolsa, onda bagty ýatan adamdyr ol adamyň. Habardar bolylyň äwwelki böleginden boljak bolylyň musulman doganlar. Ynsan bozmeneşdir. Ynsan bir adamyň emeline görüp şoňa meňzeş bolasy gelýändir. Mahsusan ýesir gysmatlar habardar bolsunlar. Ilki çykaran adam näme emel etse yzkylar ýene şonjara boljak bolýandyr. Gowy işine baş beren bolsa, däp eden bolsa we yzynda şol işi her kim etse oňa berilýän sogap ýaly sogap ilki çykaran adama berilýär diýýär. Musulman doganlar mundan gowy mundan uly bagt bolarmy, olja bolarmy? Emma Hudaý saklasyn teleke däp, teleke iş rewaç bolsa, her bir adam ki şonuň çykaran işini edame berip edasa, şoňa näme günä bolsa, ilki çykaran adama şo günä bardyr. Hem çynanki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Leýse min nefsin tuqtalu zulmen illa kana ala ibni Ademil awwali kiflun min demiha li'ennehu kana awwala men sennel katle diýýär. Şu wagt kyýamada çenli ýeriň ýüzünde gatl bolsa, Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Adam öldürilse, Hudaý saklasyn, adam öldürilse, şoň günäsi Adam aleýhissalatu wessalamyň Kabil diýen ogluna tä kyýama çenli barar durar diýýär. Çün awwalky gan ýere döküp adam öldüren Karun, Kabil diýýär. Musulman doganlar, pes her bir habardar bolaýlyň, kepmizde, reftarymyzda her bir habardar bolaýlyň. Telekom moduller, Araýyşgerler, Haýýatlar fark etmeýär, halap şerigat araýyşgerleri edasalar we haýýaty etseler ýa teleke we halap şerigat bolan modullary jamede ýaýratsalar şoforym haýýatlara we araýyşgerlere şolaryň teleke modul labaslary bilen kezenanlaň arasynda kän bolýar eger şo labaslar bilen günäh gazansalar şol günäh haýýata-da şeksiz barar durar diýýär. Ýagny haýýat aýny şerikdir. Haýýat birçe haýýat, emma müň adam istifade edasa müň adam günäsi ýana şo günä barar durar diýýär. Ýakasy açyk köýnek, gursagy görünip duran köýnek, saport köýnekleri dogrulap-da, merdumyň arasynda awrat örtmeýän köýnekleri haýýaty edakan aýal lowuzyn tikasa, otam şo form köýnekleri tikýän haýýatlara musulman dogry günäh bolmazmy? Näçe adam gelse günä bolar diýýär. Şoferyň tährik bilen de ballabatlaryň ulgusyny çykarmagy günäh bolmarmy? Musulman doganlar habardar bolylyň. Beter gynandyrýar burtabar adamlar erkekler mesjide gatnaýarla jemaatdan galanokla beter gawy emma öýde zenanlar haýýaty etýärle bir islamyň söýmeýän modullaryny pagş etýärle şol haýýaty aýal doganlama aýdaýyn habardar bolsun eger hudaýdan gorkýan bolsala Näçe adam şolaň modullaryndan, halaf şerigat bolan modullaryndan eger istifade etse, kyýamata çenli ýaňky hadise görä şoňa azap barjak durjakdyr. Bir iki riýal kireý derekli, peýda derekli musulman dogry kyýamat elden bermäýliň. Araýyşgeriýe banyban diýä. Şäherler görmüş wagt musulman doganlar ýazgylydyr taplawlary, gaşyny aldyryp, saçyny gysgaldyp, her form reňkleri ýüzlerine çekip-de çalyp berýärler. Bular hem öz günäleri bardyr, Hem-de istifade eden adamlara şoň günäh barar durar pes musulman doganlar habardar bolylyň. Men eý doganlam, eý aýal doganlam, maňa ejaza beriň bir näçe sorag etjek men sizden. Aýa, soraň äwwelki şi aýa eý aýal doganyky haýýaty etýäň, eý erkek doganyky teleke zatlary zamanynda dünýä çykarjak bolýaň, aýa Hudaýa ynanýaňmy? Bir sual. Ikilenji sual, ynanýan Hudaýyň gawy görýäňmi? Üçülenji sual, aýa Hudaýdan gorkýaňmy? Dördülenji sorag, aýa Hudaý Tebarek we Tealanyň Kuran kelamyny kimiň kemidigini, içinde kim derekli aýat nazyl bolanyny bilýäňmi? Babaryň barmy? We soňraky sorag, aýa pygamberi kabul etýäňmi? Kabul edenden soňra gowurýaňmy? Eý aýal doganlarym, eý erkek doganlarym, musellemen, siz musulman bolanlygyňyz derekli berjek jogabyňyzy şuňa men aýdyp bereýin. Hemmesine ary diýersiňiz. Pygambary gowurýas, Kurany gowurýas, Hudaýa ynanýas, babarymyz bar diýersiňiz. Emma musulman doganlar, Kuran münjüre haýýatylary söýmeýär. Resulullah begenbaşlary söýmeýär, behejaplary söýmeýär. Eý erkek doganlarym, bu çykarylýan zatlary mäişet derekli, zindigi derekli batlaga girilýär, wam diýilýär, nuzul diýilýär, ýa başga bir hurafaty şer'i bolýar. Hiç mugamyn Yslam we Kurany Allahu tebarek we teala söýýän däldir. Pes eger biz şulara wagan babarymyz bolsa musulman doganlar babara görä amel edeýliň. Ýene bir mesele şu möwritde. Toýlarda, ýaslarda bir zat iş çykarylýar. Kerti birniçe adamlar şonýany etjek bolup derdersere galýar. Ýa şo zat israf bolýar, ýa aslen zaty dogry emel däl. Biri toýunda şony edipdir, ýa ýasynda edipdir. Beýlekiler hem şonýany etjek bolýar. Der netije, günäge murtekep bolýarlar. Bular ýaly zatlarda her kim çykaran bolsa musulman doganlar näçe adam kyýamata çenli emel etse, şo çykaran adam şoňa şerikdir hiç gürrüň ýokdur. Ulakan gürrüň iniň dyglamaly, öz günäňi göterip biljekligiň belli däl. Öz günäň näçeligi belli däl. Gelip merdumyň günäsini götermek näjere bolar? Ynsan ijtimai jam mewjutdyr. Jamie ki biz şonda zindigi etýäs, şol jama bir nazardan şonuň öýi ýalakdyr. Jamianyň härimi göýä seň öýüň härimi ýalydyr. Jamianyň arassalygy Şol, seniň arassa bolmaklygyň jamaň arassa bolmaklygyna kömek berýändir we napak bolmaklygyň jamaň napak bolmaklygyna zerer berýändir. Eý, musulman doganlar, sen bir öz öýüňi harap etmeklige razymy? Habardar bolaýlyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.